Mehrimanlar, men size Şahir Bernazar Hudaýnazardyň ketirlerine işin gidişi barada maglumat atly degişme aýdymy hötürleýärin. Suw ayak soktum, yüreğime galli, yarışdaşım belli, olayma galli, berge edip bellik, yüreğime galli, goýun yeri tayın, galayma galli. Suw ayak soktum, yüreğime galli, yarışdaşım belli, olayma galli, berge edip bellik, yüreğime galli, goýun yeri tayın, galayma galli. Buyruk bar diňeber, şolayma galli, meselemi tayın, çölayma galli, yalıcık ha bolluk, yalayma galli, beredip billik, ülayma galli, goýun yeri tayın, galayma galli, meselemi tayın, çölayma galli, yalıcık ha bolluk, yalayma galli, yarışdaşım belli,